Göröwli Aşgabatyň adaty köçelerinden biri we bu köçede yerleşen 5-nji hünärmentlik mekdebi duralgasy hem Aşgabatyň adaty duralgalarynyň biri. İdliğine gelýän bu awtobuslaryň hersi üçin hem duralgada yeterlik ýolagçy bar. Bu yerden umuman Bekre we Daýhan bazary aralygyna gatnaýan 6-lyk awtobuslar geçýär. Uzakdan göräýmäge Göröwli köçesindäki bu nowatlar Ullakan toý märekesini ýatlatýar we bu ýagda 24 saatda adyrdan 2 gezek. Ýagny ertir irden işe gidilýän we akşam işden çykylýan saatlaryna has köp gödeýilýär. Awtobuslaryň ýyl-ýyldan gatnaýandygyna garamadan ýolagçylar epesli wagtlap nowatyna garaşmaly bolýarlar. Onsoň awtobus gelen wadyna olaryň bir-birinden öňe düşjek bolup awtobusa topulma bolsa, duralgalarda inne tebii ýagdaýa öwrülip gidipdir. Ýolagçylaryň çaktanaşa köplügi zerarly awtobuslaryň gapylarynyň käte zordan ýapylan gezekleri hem bolýar. Dıknaşyk diňe awtobus duralgalarynda nowata duran adamlaryň arasynda däl, awtobusa girmek başaran ýolagçylar hem arkaýyn gidip bilen oklar. Bu dıknaşyk awtobusyň içinde hem dowam edýär. Şeýle dıknaşyklara Aşgabatda mundan ozalam şaýat bolunardy, emma soňky döwürlerde munyň ýaly ýagdaýlara ören köp duş edilýär. Onuň sebäbi we bu ýagdaýy düzeltmek üçin nähil çäreleriň görülýändi hakda resmi taýdan hiç ýyly düşündiriş berilmeýär. Emma ýyl arasyndaky gürüňlerden çen tutulsa, munyň bir sebäbiniň hökümetiň hususy ulaglaryň eýelerine garşy alyp barýan ýiti çärelerdir diýmäge esas bar. Soňky bir näçe aýlykda hususy eýçilikdäki ýolagçy mini awtobuslar, ýagny ýyl arasyna aýdyrylýaly marşrutkalar we Aşgabatda giňden ýaýran we adamlaryň öz ulaglarynda ýylata taksi hyzmatyny etmek ýaly mümkinçilikleriň gadagan edilip, olaryň litsenziýalarynyň ýatyrylmagy ulag problemasyny hassa ýitileşdirdi.